Assalamu alaykum mehriban dostlar, dogonlar, edil vatandaşlar. Bir Ada Production'ın bilelikte home konsepti, demek sizin sabarsızlık bilen garaşan Insta batılatı gitleşimizin tefani sizin bilen. Yadınızda olsa bizim gitleşimizin esası maksadı bize gelen mihmanımızın ileti patpişklarını, dostlarını, hasam olarını bilelikte yakın argatnaşır mehili mihmanlar, olun patpişkları, dostları, ağzarlar mehili tanıya, biliyerler mi? Vapşı kime patpisatı edeni biliyerler mi? Şunu anıklamak. Esarımızı görüyorsanız has birimine kızaklı geçe, bu eda hasam kızaklı energiden, şoğundan, gülküden, şahtlıktan käbiler mawjud ağlak gitmekleri mümkün. Men bil utulmalı değerlim diýme mümkün. Olar kimler öz işlerin ustaatları meşhur aydymşy, meşhur yeketek, ni повторимый, безволос showman. Onda näme meşhur Türk estrada, Original taşlı. Yurdumuzun Türk estradamyň meşhur energizeri, DJ Ars diýip tanalýan Arsan Gulmamedov hemde ýanky hemme onu sözlerin Türkmen dilini unya söz yok tariflamağa. Täze goşmaly söz. O kär onun ödü tapar da var. Türkmen estradamyň meşhur showmanlaryň birde, iki tägi. Pelwan Muqayyif bize mihmançylykda mehriban dostlar. Girmeli mi? Ya taraşol ýere girecek. Hellenler girecek gibi. Arpancan, Pelwancan, hoş bulduk. Ağlar, dostlar, canı sağ olsun. Sağ ol. Nägil aşşyny adakany tanýan, isbatly bilýän, eşitdiňmi? Eşitdik, gördük gene. Mene onun boyuna alyan utulyan. Näme tutulýan? Ya bey diýme de Kim film tutulýan? story. Pat peşe mi tutulýan? Yok, sen var ya, bu girip aktif Indi katlaşan. Ben var ya, diňe story koyan. Len tok başka Näme koyan. bilýärmi? Men aýtsagyna näme den? Ýa abet töwrek gördüm men şol storyany. Benim düğün bor. Akin mar diýdi. Men akin marın PR-nyň näil güýçlüligini bilýän. Bulamaly da video goýdy. Akin mar. Da aýtmaga patjaş görün men Insta batyla var ýany diýdi. Efendim şoň için dedim. Ben hiç mi haş etçi? Ben haş. İyi menim stories koydum bırak. Böyle adamlar dedim. Bedenle bırak. Bolluğundan bırak. Vay Edil. O bir var tutulmadı ama in olmadı. Sen Instagram'a çıkamam. Sen ne hilek var taksika kurun bilemem ben. Hiç tank. Yaman kadar rot koşular durumda dostlarına bir tane onun promoter gidelim. Basalım mı? Basalım. Gönül Ya gidelim. bismillah. Saat 8'de oldu. Olay kadraçku. Hani men bayetslam bir gayrat edin alıp çıkalı. Ribet. Gelýänçek kofe mi çan? Kim gelmeli? Buyur yok böyle de. Diye kofe var. Buyur yok. Gelme. Ya Ya enta kirana. ya iç başlangıç. Assalamu alaikum ribet. Давайте поехали 4 16 Ben görücüklerim başlayın ha. Gelip 26. Tana. 36. Моя поддержка 44. Beş intek. 10'dan 48 давайте. 29. Вот это. Dostlar batı. Döneydi de döneydi. Şuun arsin uçağına men anan Yok, onu da yok, gayrat pervanut edin. ya, pervanut ya. 76. Zavaz. Neyse 83. Tuğul ya. Yüzden geçtin. Ya, dörtlü o Yok yine 87 oluşma. Beytmen daha Feridun. geçti beni. Şunu Ali Tofan men. Şu stories alındı. Dine dostlarına uğradın. Dine dostlarına uğradın. Bolya bir Где мои ребята? Brutuk beren kimi pat şu dost katlaş neyse. 106. Bu geçti. Bol brutuk beren. I don't know. Yok. Пожалуйста. 109. Gayrat edin. Главное качество. Ön bir görüp tuğulu köp adamlar giriyor. Peyda yok esasen siz hakta bilen sorulmak. Onda hem tayin mi dostlar? Ne Ferhat? Bu başan beylesine vurmalım kamerana. Şimdi siz adam çok düşündüren kâr bilenler de nigre geldiğiniz, näme şu geldiğiniz, näme bolýar, öz patpişklarınızı düşündüren. Bolly. Seteniz. Салам алейкум. Başla. Assalamu alaikum mehriban dostlar. Dinleyicilerim, друзья, родные. O, самый лысый человек. Не самый же есть волос. Шоумен. Ben Utyaşva. Beytmen. Gayrat dedim. Ay şu. Ne dedi ya? Человек с волосом с Алиэкспресса diyor abi yani. Шоумен. Лысый. Ну, оригинал saç. Медали yok. Без парика, без ничего. Ребята, давайте. Alıp çıkalım Insta Battle'da. Şu krasavçıgam kayvat dönüp koyacağım. Ne? Men tanıdayın. Dostlar, mehmanlar, şuun Guvanç Melayev'in alıp barmağı Ada Production'ın gurnamağına Insta Battle home konsepte üçtük. Men şuun durmuşta ağamam olsa, şu gepleşikte men konkurentmam Energizer, tok maşin, akkumulyator diye atlanır ya. Arsi.
bir gayrat edin, soňra seni alyp çykaryň doganjyklam. Erti gaty gydykly kontent goýjakdyr. Eger men utsam. Men utsam kontsert qo'yadi. Живой kontsert muzikant. Ava. Gayrat edin. Alp barsam Edil Pervan'ın var ya. Öyle var ya. Gayrat edin. Her bir sözü nöme ödün deydir var. Bolly. Onda maňa görýäs. Tamam Макси, давай, отправляй своих всех. Aha. Обезочки, gitire, Hakikaten, Öwürdüm. давайте uradın emek şey. Görýäs dostum. Öwürdüm. Baba maňa. Давай, поехали. Salam ýa-da dostlar, Perwan hem-de DJ Azan Arslan Jaryn Perwan patpeçikleri dostlarym. Ýene adam. 131. Men geçip dur lan, kutuk koş, 145. 109 geçtikdir. Ya, anne sağ ol. Bolly. Hiç. Zaten kim tomaşa diýär, jaga tawada bir instabatlar, häzir birinji. Самый главный dostluk. Mekana tayip maňa goşuldy, ýetişýär hawada bolaymy? Mekan şey diýäňden böyle. Şeydi ver, bom dur. Bolly. Onda hem ýakran dostlar, birinji şertimiz ýakynmy, ýat. Ona ýakynmy ýat, ýagny birin berýän soralamaz ikisem umumyrak ýöne ikisem Arsana Perwana değişli. Berjek soralamada ýatda ýat Arsan. Kim birinji Perwan ýatsa, ara ýatda plan ýat diýen adam bolar. Kim birinji ýatsa, men görmemek şoň üçin aýdyp durum. Birinji soramaz şeýler ýat. Biz hemmämiz bilýär, Arslan Gulmamedow, Perwan Muhif, ýöne ýigitler, atalaryň atlary ýagny oçlar näme? Paýakyl gitdi. Ol oçtwa. Men oçtwa. Görsen öyle kamera yok. Kim birinci? Adamlar men oçtymam näme? Bol. Adam açtaydı. Gayrat edin, gayrat edin. 180 yaş adam, bol. Men oçtymam näme? Wagtyndy men şuma oçtymam bilmediler mi kaýdyp çekinýän. Kıyın sebäbi adat adamlar adı değil. Ol men oçtwam. Recep Gediç. Hele. Denizat, ine. Sasapart 2000. Men aýtdym a birinji. Bol ya. İkiňeden kabul edýär. İkiňeden Meka Recep Gediç. Evrey, Sapart 2004 dostum ömürjüň uzak bolsun toýuň mugsa uyandyryn. Malades. Tuğulem. İkinci adam ýazdy. Dördüncü adam ýazdy. Beş. Altı. Bir otup bol yap. Bol spasibo. Kim burutuk? İkiňeden bir otup beriň. Men de öňe bir oturmadım. Yo, näme? Onu boşarsan, eger iyide gatan. İkin soru Bu geçýär. tuğulemeýän neme? Mut toy Ayçtırdı o ya. Yok, mut toy boynana oturuyor. Senin biraz boynana şu wagtdan. Eger utsok näme? Ha? Utsok näme? Mut toy da şey gymyr düşýär belki. Men gymyr. Bolýar şonu da 1 sagat. 1 sagat. Eger şuun men Mekanata Seni toyuňda 1 sagat padar ketýän puluna mödüm berýän. Bolýarmy? Tamam be. Utaytýar. Tut toyuň puluna joy diýär, hem muzikatna bile bile. 1 sagatyma diýär. Yer bolýar. Ikinci sorumuz gitdi. Mehriban dostlar, Arslan'ın hem de Perwan'ın doğulan günü, ay, yılı gitti. Ayakere. Men doğulun Men doğulun günüm. Gün, ay, yıl. Doğulun günüm. Mesela mi yazmadın? Qoloyda bolly. Bol. Bol. Yok, o değil. Bol. Men doğulun günüm. 92-nji ýyl doğru. Doğulun günüm kaçan? Doğulun günüm gün ay. Hep aýtmalyk. Yazmaýdy. Belek. Kabul etdik. Ana yazmaýdy. Öyle vaktini göre bileceğin. Yok, kabul Arslancan dava etmeli. Bol ya, king. Hep dedim men hepden günüňizinden menim burutup koşar. Ne? Hepden günü, hepden. Näme hepden Hepden. günü? Mekanada 5 aprel ne? Yok, hepden günü diýen, kabul etdi. Ýylma günüme çel aýda otyr ha. Hepden näçinji gününe doğulun? Ya, birinji. Her ay bravo otyr ha. Mekan welini mekana dava aýdy. Mekan kaýtmekan. Atayf ne? Berekella tuğulun. Şähertlerini bilýän eken mekana şähertlerini doğulun. Gününe çistotuna çel 5 aprel. Yani Perwan'ı burutup koşar, Perwan burutlar birinji belli. Koşar, dava etmeliler. Niço straşna, elime dat öňde. Gitti onu. Mehriban dostlar, elbetde esasan begelmez adamız, bizim oturan mihmannamız. Her biri men gulluk etdim deyip gullap bilen ok, gulluk etdiler. Yani şoň üçin hem ýigitlerimi gulluk etdi. Etdik. Yurdumyzyň Hayti şäherine gulluk etdiler. Men ýerde gulluk etdim. Yurdumyzyň Hayti şäherine, şäheriň adyny. Men ýerde gulluk Men etdim. ýerde gulluk etdim oğlanlar, ribata. 2010-njy ýyly gitdim, 2012-da geldim. Men 2003-njy ýylda gitdim, Men 2005-de geldim. gulluk etdim. Men ýerde gulluk Ýerde etdim. gulluk edipdiň aý. Dawayçy. Ene Balkanna. Yok, şäher diýenler. Şäher diýenler. Yok, lewapda Balkanna bildiň, ýöne şäher.
levap doğru yönetmek gerek. Nira gidiyor, Tomut'la. Uçuyabında oldu, uçuyabında Tomut'la nira gidiyor. Magdanlı, Cumayip Artlan. Berekellah. Ya. Berekellah. Yok. Kırsna o Türkmen maşini bilen gavdan. Yok. Gavdan Evet, der. O Ramazan, Magdan. Türkmen Magdanlı. maşini. Ya. Bol Sere daha inanmadan ben ne? Türkmen maşini bana da yadırıyor. Balkan bir gün birinci biller abi. Ağam, men istoriyamda pastayana soru cevap açan soruyalar neydi gurulmak? İnni kim bilenler artlansa. Şu straş inni tutuklama. Krasavçıklar. İnniki. Ne tutulur? 3 şert mi var tek ya? Beytmese mi? Arsı giyin ol bura. Giyin rak kola. Uğran bäriňe uğur. Ayta. Giyin ol. 209 adam ol sana karşı oturandır şuat bura. Giyin ol. Yo ertede maşa menin giyip Ayta koy. Bol. Yaranma. Devam ediyor. Tulwotim. İnniki soru. Çok straş. Adam. Devam ediyor. Yerinde Mehriban dostlar, artlarının da pehlivanın dostlar, patbişikler. Elbette her bir şurada turan adamlar öldürmüş yol yeterini, şu atkı derişin yeterinden ilkinci bir elini alan şahi her kim yarına düşen olsa verir. Artlanın kimde? Mekan sen biliyor mekan. Mekan İlkinci sen kazancı, biliyor. yine doğru meştinler de. Artlanın hem de pehlivanın ilkinci kazancı neçin manat? Yazan bakanlar yazmadı. Birinci men Gazirovka deyişedim, bunu men näçe alýadym. Birinci men marojna tattım. Ýadyňyza atalım. Bir günü men Birinci näçe men man marojna berýärdi? tattım. 2009-njy 97-nji ýylda. Gazirovka deyişlendi. 2097-nji ýylda marojna. 2009-njy Birinci marojna papam. Näçe manat? Günü men näçe man berýärdi? Näçe manat? O ýadyňyza salyň oglanlar bile. Ýok, 1500 aýlyk däl, aýlyk däl. Aýlyk däl. Heret Yok, 2000 manat o wagt ýok dünýä täňde. 2000 her kim şumasy var. Böyle politika pula vurduk. Yok, oğlum gaçazdy. Ene, Serjon 1 manat ýazdyna. Berekellah. Malade. Berekellah. Kabul ediyor, kabul 1 ediyor. manat istiýetsin. Bilmeýän Pulla 1 manat 5 manat birinci kabul ediyor. gadazym. Bunu fikir manatdan manat. ne? Bu gedek utulluk alaç yok. Yok, eger de şu at yok den ozan gidip gider, ars kaydar da şu at. Arasında utulanmalı olayım. Utanma. Salaca utulanmalı olayım. Ana ececem maraken. Arasında utulanmalı olayım. Alp parçalar men kayır o aydym şuron kayır ot beytmen var o. Olya şeyden ben. Inniki. İnniki gitti. Sağ ol seri. İnniki emretti, onu İfat Hanım Hoğuren aydımların bir, şol aydım aydı ya, senin maşinin bağlı. Aydı, Maşinin bağlı. Gel o maşin var. Maşini yok, yönü İfat'ı sürücülük hakkında şahadetnamlar var. Gitti onu, Arslan bilen Pehlivanın sürücülük hakkında şahadetnam, yani pravalarını neçinci yılla alırlar? Hasan pravalım. Haçan pravalım. Yemeli. Haçan pravalım. Kulluğa gidemde 2003 gittim 2005'te geldim. Indi men haçan pravalım. Götelim ayda geçmir yani. Men kulluğa gidem vaktim aygan. Bol ya. Pravan haçan Haçan alıp bilecek pravalım. olman men arada buuşladım. Haçan O men yadını pravalım. atalım. Kaç o yadını atalım. Yok, biraz koş değil. Yok, 18 del, köprek. Aha. 21. Berekellah. Neçinci? Brilliant baby. Berekellah. Kabul ediyor. 2005. Feret, ana. 2005, Bol, radyo bol, 2005. Şu adam. Ana maral ben ay bol giyeceğim. İrrak geldi, irrak geldi. 230 adam. 230 adam mollo men 285. Koşulmayın. Niço strašno. Devam ediyor, devam et. İnki sonki sorumuz şeylere. Soru diýär ben. Yakın mı yatmı şertimi yani birinci şertimi yok son soruğu. Bizim hormatly mehmanlarymyz sunudu saatleri Pehliwan Alpbar Jol Alpbar Aydınç bolup yurdumuzun Hayter restoranında ilkinci toyunu soldular. Hayter restoran. Kimler kainler? Paskaskı edemiz o. Paskaskını restoranın yanı Mekan sen bilýän Hayır, mekan. restoranna men. Mekan. Hayır, Sen bawuldan restoranna. bilýän mekan. Aa. Tädili bir ýerde akıtıpdym şota. Men hayır restoran. Dur, paskaska bermedi Yok, ya. kâdin o. Böyle her tädile şot ayda show berýän men. Davay. Bolu. Ee. Böyle doğru. Men giýär patliçka otu çaq bular bilen o restoran o. Davayçı. Tu yaşlı, bak yaşlı. Yok. Ver karar del. Yok. Yadını daklan. Rayon ayda rayon. Rayon evet. Toy mekanım del. Yok, geceme del. Toy Mekvara bu taraf. Yok. Şaharın içinde bu taraf. Gavdanım del. Yok bu taraf. Ne Yok. bulem del. Toy der. Show verýän şot ayda. Bir de bir show verýän. Bu adam Oo. show Neçinci verýän. yılda? 2006. Yok. 2006. Tanetem del. Ne adamlık diyen. Son toy. Yok o ve içinde. 2000 yok nereden del. Mekanata bol, mekanata. Mekanata yok çıktım ay mekan. Yok o seri. 2015 Bilýän yok o. bu zamanım del. Gidiver Bu zamanım del. Rasim'de konser berýän şotaydy bilýänmi? Aha.
Bağır. Aha. Ana bayım. Ahır. Ana. Bayım. Men Şöyle- ki Bayım. rahat ki bilen. O men kirer o. Bir çok strašno indikde. O yapılan ne meşhur ola. Çemendağ. Çemen- Bağır toy mekan. Ine yine bir yazdı. Te bari sıradan taraf çıktılar da. O benim bolman hemen garromun ne o meşhur başladım o bilen o. Bilerler. Hata vaydı ayda. Hatap. Kulağıma priyatmış. 5-2. 5 pehlivan öňde. Aa çemen Hatta yadarsın git- çemendağ diyeyim. Aydan soňmy? Oo. Aydan soň. Bolýar. Nähriban dostlar, patmışlym. Çemenler bağımız mı adam? O yapılan 10 yıl oldu o bilen oklar adamlar. Böyle ondan sonra ben bir balım arsa padarka. Kabul Ya etsek. bağır toy mekan. Kabul etsek mi? Yo böyle şimdi belli bir bal padarka sonra. Ya, dört dolar Sonra da dördü solyan ağam. Bolya şu diyor. Kabul ediyor. Ama salyan değil mi? Aa böyle. Gitti. Hala yarın bir saat toyun uğradan o köp bile. Eredin dinle. Şugun men utaydım men utbama tebek bolan adam. Toyunga bir saatlik ars padarka. İki taraf oğlan tarafı döndü. Duracak bali bomu. O taraf Muğut mu? Yok pul men verecek. Uğunç melaydan dik. Nega- Ha bollanı be utullu be. Ne utulacak? Utulacak ben. Utagör. Şunu bilen Mehriban dostlar getleşimi tamamlayaz. Bunları pelum kekinci oldu. Bir de bir toylu oldu ki kimeden tamamladık. Birinci neydi? Utullu mu adamlar? Utullu menkiler utullu mu? Ya devam ediyat. Ne çadım? Bolya. 247. Evladım köpek elmen. Dur, niço straş. Devam ediyat. Ondan gittik. Döneyin. Uğradın. Hemmek şavradın şu odadı istoryanı. Ögur kamerana da kamera görüyor. İkinci. Ana Mehriban dostlar biz şunun birinci şert tamamlap ikinci şertimize geçecek. İkinci şertimizden tamam. İkinci şertte Mehriban dostlar ýarynda bolsa geçenki şertlerimizi gepleşiklerimizi gören bolsaňyz, belir adamlaryň ýüz keşiklerini görkezýär. Bu gedek beýle däl, bu gedek ýurdumyzyň belli hemde dünýä meşhur brendniň logotipleri, ýani logolaryny size görkezýär. Ýöne dogry däl. Käbir böleşik ýerlerini siz bilmeli. IT logotip adyny bilmeli. Nasıl yurtmaya? Türkmen falan. İkisinden bile görkezýär Var, aýdam var. ok. Taş rütmi Türkmenistan aýdam ok. Mehribar adi surat görkedi ya şu suratın ne logotiplerini 30 bilmem. sekund adara 40 sekund beraydi. Her sene de 40 sekund var. Eğer birinci bilen arsan idrak barasoň, arsandan aşlaýar. Bäzi ýatda diýär, şeýle logotip görkezýän 40 sekund wagt gedýär. 40 sekundyň içinde jogap gelse kabul edýär. Sen arsan onu bilýär, şoň üçün aytmalar paskas kabul edemdi. Görem, o sen- Pelwan paskas kabul edemdi. Paskas kabul edemdi. Rебята, moи друзья. Gidiyor. Eğer size surat görkedi ya şu logotip, hayt logo. Şunu bilin gayret edin. Bolly ýöne köjü bilene de burutuk berýär. Tasamydan 3-4. Näme? Bir saat var ya. Tüm hepsi tüm. Men toylu ol. Gittik mi? Saat toyma olsa. Gittik mi? Ne var? Taýin mi? Hayır. Tawurudam. Birinci logamy başladı. Ne olur? Bilýäňi da şunu hayt logo. Toyda kan wurýäňi da şunu. 40 sekund. Patskaska Patskaska beri otuyor beri onu. onu. Toyda kan wurýäňi Patskaska. diýdim. Bolya Senin onu. ilk de fenay. Senin bir şans. Ben tapla ver. Bollu. Seri mekanata. Bilen doğmuş hayt logo. Toya gidiyorlar. Ada, ana yazdı gülüm 339. Toy O bana geçti mi? Bana işte, Eceşe bana işte, hem bana işte. Ene. Спасибо, ребята, Ada Production. Ne çöldü patpişin, ne çöldü. Şu an 246. Mal meka geç vurdur, hem de. Meka geçin. Avancıklam. Gayret edin. Doğuncuklar divarla ya. Yo. İnanma, showman rödi. Ben şu an benkiler paçka dedim. O var ya değil mi benkileri? Öyle koyuyordu lan. Peki gülüşür ne? Ona gittik ikinci. Dekizim. Oğlanlar. Ben tutmuş toy soğumandır. Bir yönü bak Sertim kraboş düşünüyorum kayıt falan. Hader bir logo var koyuyorlar. İşi logan gizete yar planşa böyle ayırlan. Şu an tanacak olun bardı geldi. Bilmeseniz gönü tura da alayanlar. Google Post'tan gönü yani. Monya. Sen paçkaska verdin ha? Benim verecek. Ana gitti. Gitti. Yo, buradan men kirebilsen 40 ama. sekund. Etekten ete gol koymadılar. Ha, gol Sen koymadılar. koymadılar. Sen öyle gülüşür. Gitti. Öğrenmeyeyim o kadar. Biliyor musun? Bol ya hatta. Gelecek olmadı onu tutun. Neme şu neme. 40 sekund. Bildim. İyileyen var. Bilemok. Sol. Bilecek olun. 18. Türkmenistan'da 19. en meşhur. 20. En meşhurluğu. 20. Al-Khamsa Yadif. Krassaç. Dönün bravo. Al-Khamsa Yadif. Mekler davda o yerde. Mekan sahidim. Krassaçık bravo. Dönün. Gelin bana. 287 oğlum. 293. Bana 300 oğlum yine. Ola 300 dolar elinde 300 şunu olayın. Нирден. İkinci yıl birlikte. Эзешка, спасибо, Эзеш Нур. Гыдыл ярма Gittik mi? aydalyona. Öyle mi? Kâfhana, täzay, Enecan.
Peyron Geçişler görmeli. hadi geçti. Ha, fan görmeli. Görmeseler bolýar. Gitdik. 40 sekund wagtym. Aman yine milterler o. Bilýänler da tapylar. Ýör. Bilmeyenler mi? Bilýärler ne için? Doğan tutmam. Gayret edin. Inni kas kıynar kıynar. Gayret edin. Gördünüz değil mi şunu? Gayret edin. Bol, bol. İnniki ha qiyyn. Boş boş bol bol. Loga, şunqi. Bilin yana. 14 sekund galyş wagt arsyň. Awa. 16, 17. Ýaly ber. Polva 18. yazdı. Emir 77. Yok onu yazdılar ne? De Garajay. Pol, kabul ediyor. Garajay Polva dip. Kabul edýär. Volvo. Ine. Polva. Peyron kılara Polva. görmeli. Спасибо. Beýle urayın. Спасибо, ребята. Volvo. Спасибо. Volvo. Bol oğlanlar 3'ü de yeter eceş. Saktan kıyını ver edip yatır eceş. Kurlaşa maklın alpaçlar. Burada toya gelin üstüme. Ya ik account var men ne datira onu. Alpaçlar staff. Burada rotiro edýär. Alpaçlar. Ben mikrofon buraya geliyorum. Yok. Sen baz edýär bunları. Beýt. Alpaçlar mikrofon yok mu? Näli gördün şu cağa seni? Ey beytne Ne alparslar oluyor? gayret edip Ne geçsin oluyor? ama beytne mikrofon alma ýa-da ýok wagt gayret edip. Ey Gitdik mi? kızım alıp barzlar menlik bolun oturmaň. Mikrofonu öyle mal berýänli. Öyle mal verecek mikrofonu. Gayret edin. Gitdik mi? Allah'ın mağzuma. Taşın için düştü. Davay. Ayakale. Wagt. Iň tanalyan logolaryň biri. Tanajak bolun oglanlar dostlar. Iň tanalyan logolaryň biri. Birinci men kirayatsan ama 7. 8. Maşin. Maşin dokuz. logo, Gol ya. tanalyan logo. Benim gol. Ars aytma la, brat. Yok, Aytma yok, la, yok, aytma yok, la. yok. Eger hiç 14. kan olur yani. 15. Gayret edin 5. 17. 18. Ne logo şu? 19. Yo, 20. kırk. Opel, 22. Mazda. Ha? Yok. Mazda, 24. Honda. 25. Yok. Honda değil, 27, Mazda, Honda değil. 28, Toyota. 29. Toyota da değil. 31 Honda kirabirli. değil. Yok. 32. 7 sekund 34. wagtym. Honda, 35. Honda değil. Honda Honda. değil. 36. O durma Honda. 37. Honda. 38. Audi. 39. Yok. 40. Vallahi. Wagt vallahi ýa. Ýa da arta ne için bilýär? Böyle. Mümkün. Böyle. Görün bilin reska. Gittik. Benim görkem egerde bilmedik adaýyna ta geçýär. Böyle. Gittik Yok, mi? Honda da Taýin değil, mi? alacağım da. Sen duro. Mazda da değil. Görülün bakana bile ne Atıl dedi. oyunu. Küçüden geçtik. Krasavçıklar. Gitti 4 yıl vakit. içinde. Gittik. Gidivermeli. Nisan. He? Nisan tip yazdı. Kim yazdı? Bir yere Bak. kaldı. Nissan. Gülüm yazdı. Ne doğru da? Ne doğru değil. Gülüm mı? Opel. Yok. Yok. Opel'im der. Fiat tip yazdı. Kim yazdı? Smil Ne, nereye takım yazdı? temek. Kanok mu? Ava öyle mi? Boldu. Kabul Doğru edýär. mu? Kabul edýär. Yine kabul Mende de şu edýär. at yazdı biri. Sağ ol. Smile Fiat. tekeme. Spasiba Fiat. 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 Tom Mergen ya. İsmail Fiat. Erido. Erir geçiyorman o gayrat. Görközlük. Fiat. Yine. Fiat. Şimdi yana aytın. Bolya bolya. Hadi kutuk yankıyla men bildim. Fiat. Gittik mi? Davay. Devam edýär. Men ha. Ars sen Bildin gör. ha Yok yani. sen bildin ne bana geçer. Geçer. Görközme sen gördük. Ha bolya. Gittik mi? Aha. Yarım 40 sekund. Sen korkudan Gitti. korkudan. Gitti. Gitti, Gitti. Gitti. iki. Gitti. Alham. Gülüm Üç. 39 Beş. Hemen. Altı. Efendim ay alzıra diye. Yedi. Olur, Sekiz. Bu Dokuz ne mekre o? billi. Yavaş. Karıştırdım. On bir. Korkudan bak. Yekecemin. 14. Yekecemin. Efendim ayda 16. alzıra diye. Alzıra diye. 17. Ne meşhur? 19. Evet, Honda da Yirmi. gittik. Bir. Aydar o. 20. Altın atırdı ya. Ne var atın atır? Futbol komanda. Köpetdağ. Altın atır. Hayfi. Atın atır kabul edýär. Yekecemin kim? Alham sağ ol. Bilýär kabul Doğru. edýär. Minnettar. Ana iyiden do. Stayda brat tip ya. Pervan finkiden görüp arsaya diýerlerdi ya. Üç adam yazdı sana. Niye de sen gidin Bilem o. Mesela düşür o Diýmek, film şeýliňdi, patpeşga baglar. Bolya. Şaýda patpeşga. Evet. Подписчики, ребята мои, давайте. Size Пәрім кемен білен bir tane toyumun gidiyor. Näme diýen? Arsyn kagerin şundan dogry jogap alma men kaýadyn bolýarmy? Bize paska. Öyle şey geldi. Tamam. Teaday. Şu an ne dört adam yazdı o bana. Yani yok. Kaçın aşı? Garaşyň etdi. Hata aýtma ende. Aha. Önemli çok bir. Birden hem şey gidip yazdım ama o dünün bir şunu Şu görəýəm men Atma, taň. O bolly Görün, Hem teaday näme? Yo Ferhat, indi şu an men muňa başynda Давайте, ребята, başladık. Подсказка berdi brut. 40 sekund. Paýakyn. Sen şunu bilen bu. Yavaş. Şunu bilen bu. Ulan ya kadar günlü. Şu adam. Maydaro. Olay da slogan. Sen bilen bu. Sen mümkün şu brutun alaýtyny ýa-da. Boya. Men billi. Dur, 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 Temesel yine yazdı. Bazarım. Yazdı. Temesel.
Bazarov var. Vallahi. Onu yeni telmem Billah, yaptı. billah. Спасибо. Nike tip yatıyor. Perkat. Спасибо, ребята. Täze Nike'ın bilen bilen. Gittikmi? Gittik. Näme şu? Men öldüm bile. Добьем его, добьем. Yani Лысого добьем. Näme şu? Näme şu? Yok tamasel ya tamasel değil. Yok, mesela. Rexona diye. Yok, görmem. yok tamaselim de Rexona da. Alt nafır diye. Şeyh verdi. Yok, alt nafıram değil. Tamasel değil, tamasel. Kenya uğrun neydin de görüp geldiler de yazılı atıyorlar şu an. Nike diye. Yok. Tamasel, Nike? Nike diye bilemem ben. Yok her Kenya'da atıyorlar onu. Yok, ine şunu yazın helkin yazma. Intel ya. Aha, kim yazdı? Tıhi Muhammed, Muhammed. Kabul ediyor. Muhammed, Intel. krasayçık mı? Intel kabul ediyor. Kompüterli firma. Kompüterli firma. Ne? Denkleri gördük. Muhammed, ona da gülüm yazdı. Intel, pasiba, rapa. Kabul ediyor. Açıl bel, kemmesem Intel, ilham, merdan, minnettar. Billamin kılar bilbeyde koşulma onu geçteydi. Tamasel balans, gayrat et bırak. Devam ediyoruz. Bayağı. Vah bana vereyim olsun o. Gitti. Dur uğrayın ne? Dur. Aynen vaktini koydum. Bana git. Bine. Bol. Bine. Bilerler, tenkler bilerler. Nüzersin bilen o. Ribata. Özünü bilem yok. Bilem yok mu? SMS Sağına da. yaparsanlar o bana. Sağına. Hayır, hayır. Yok, ölme ferek. 16. Amazon dip yazdı. Kim yazdı? Cuma'yı versin. Kabul Doğru. ediyor. Doğru. Спасибо. Amazon. Adamçılık. Sağ ol Cuma'yı. Ene bu Amazon yankı arsın Tamam, bilmedi. Amazon. Bilene. Koysun. Ene. Gitti. Şunu bileyim de gayret edin. Biliyorlar bunu. Bileyim beni. Akfadosu dağı. Okuyan okuyan. Polşadan falan. Aleykümselam. Tak. Neme? Gayret edin. Ali Baba diyen. Yok. Hadi. Akfa. Benkiler davay tahinu. Yine. Mastercard. Süleyman Gazal. Krassaç. Dönün. Murat Gelin ol yedi. Mastercard. Benkiler ya götürür. Bir şey komentar etmek gerekiyor. Önemli şunu Akfa'da vurk ediyor. Dönün. Ya Amazon çılık. Dönün. Mastercard. Bildiler Akfa. tapağı. 3 çiftlikten adam olduk. 3 çiftlikten adam olduk. Dönün. Ay böyle yemek filine vurlaşamak. Eyvah. Çık giderler. Dayadır o. 92. Böyle. Şoň şuň. İndi kimir bilen Tamam, gayrı. atla, tamam. Davancıklam. Arada Şunu storiesi. Uğradın inniki adam 400 adam olyansak gidiyor. Davay gitti. Yürü. 400 adam. Şeste onka 400 adam milyon Yok. 200 adam. Arsiden adamın kendinden ağam canım. Kendin mi giyin ama olurlar o giyin. Kubat olmalı la. Gelce deledir. Goray istorya len tagirde gor ne prasma. Gittik mi? Vale. Adnan sen tayin mi? Davay. Yorun. Şunu bilyanı da o. Çağlar o var ya. Slogan. Dönme ya, arpa dönme. Çağlar o var ya. Давайте да, ребята. Neredin kovuca? 11. Neyse 13. 14. Çupa çup. 15. Maksat 10 kontrol milli. Ne yaşasın deyip maksat? Maksat ne yaşasında? Yine gülümün milli. Tak yekizim menkiler var şu arsilen karıştırıyorlar bırak. Gitsin. Sen öğün aydan girdi gör. Yok böyle davay Girmen çıkalar değil. olalım. Girmen şunka girmen. Oo giza hala. Çupa çup bunun kadar gitmeyin de. Gülüş. Yalmağını da konuştuklam. Bir min Kim tägirin zayıf, bro, izin. inni täze yankı furat. Bir bırak. mi? Ne hemen furat şu. Qıydar siz bileyim ben şunu. Çupa çup gel otur o sen bu arada. Ne söyle? Gayret edin. Yok çupa çup sel galle. Giza hala aramıyorlar. Tak. Neme şu. Bilecek bolun. Qıylar. Gittik diye. Tak. Gucci. Doğru mu? Gucci. Doğru mu? Kabul ediyor. Doğru. Tak birinci yadan şun adın toyunu. Men aytdım da şu çalar. Ya, Ben aytdım. onu geçmedi. Wepan olyedi, Murat Gelin olyedi, Begens, Öwed, Allah'ın oru, Bayguş, Yeniş, Eceş Nur, minnettar, pasiba, hemen kadar. Eceş nur sen gülüşerin tabii. Gülüm 39 minnettar, Gucci, hemen kadar. Peki bilerler. Dur gülüşe bir aydan. Aytanı. Alham Zadid, dönün. İnsan kıdiyaşı. Rебята, bileyim de, пожалуйста, kıynel. Ya man pay bak men siz gör bilemem. Onu vur ben ol yani. Son aydı bilemem. Ya me lisi ayır. Biri. Bayakale. Ondan hemen. Bar taşlılar. Bar taşlılar. Kalay baklıysın. Şunu bilyanı da. Neyse, bassa ağam, basmadı Buyur, onu. hanım. Gitti. Şulam yankı. Var. Yankı da şu da yankı.
2. Oğlum bileyim de ribata. Ulan ya Yedi. ulan gördün mü? Ulan yani Gucci değil. Sonra mengeş, davay. Yok TikTok Yok değil o. bilmeye arzın kılar bilmeye. 15. Ne Fendi de. Sonra mengeş. Ece şunu öyle o Gece şur, bir saçı değil. Bir saçı değil. Vakmenkler bilip oturuyor ya. 14, 17. Keyboard değil, dokuyor da. Bol. Bilenok var. Yok. Neyse vallahi. Beykmen de, Neskun. beykmen de, fendi Bilenok. Bağır. Давай. Civanşi, gülüm, Civanşi. Otu doktor, gülüm spasiba radnaya. Kızım, he, lenler vreme dik liğir. Oturuyor havata şu. Yok buraya mı gidiyor? Ne kere oturdu? Fen git suaftına. Yok, Sıkıntı gülüm, yok. yok, 2 yok. sekund git suaftına. Yoşta da barla polyara, gor polyara vaktini. Yo, am, git gerek. Geç Sonra abi. men ana basmadın ha diyeyim de, son vaktın. Yo bu geç vaktini, ir vaktini bunu da korktun. Dava et yana. Doğru ya. Ya. Son için nereyim de barıp çık böyle ya. Şon için yok bil ay adman. Nere Civan şu an? Menkler, he, lenmer. Hayır, Son için şey Değerde daydı. emin ağlarlamaz var. Yana, kuvans, Hayır bir ya. bas diyeyim de, son vaktın. Biliyen ona biliyen da. Ola to hiç mi verem yok. Kavo. Şeyde favori diye senin çok straşno. Biz bir yerde utuklu falanlarını biliyoruz. Ama yine aydım yok. Gıdıklı olur yani. Halal olsun ya. Ha. Gayrat edin, doğunçuklam. Yardık. Yer bol ya. Onun hem yakılan dostlar ben ikinci şertimi de cemledik. Üçüncü şertimi de geçecek. Geçecek. Üçüncü şertimi de 100 ve 100. Benim Mehriban dostlar, hazır bizim üçüncü sorumuz nähili bolýar şertimiz. Haýsy masa bir dostumuz bilen ýüze özüňizde Ha, boşmaly bolýar. bolýar. Tamam. Ýöne kommentary üçmeli. Jogap dogry bolaýsa, ýa-ni näde dogry bolaýsa aýtmak gadagan. Onu hemmemiz gönüfer yapamadan soň gepleşikde görýärler. Hemme tomuşçular gepleşigim görsenler da doğrudan gepleşim gadaga bolar ýani. Böyle. Onda näme? Komentary näet yapmalıyız şu an? Evet yapma. Ha? Emosyonda bilmeliler, isatma. Komentarlarını yapıyor kadar. Yani perlo yapıp korkuyor. Perlo'ndan başlayalım. Kim o söylüyor? Yani ikinci şertte Arslan'dan başladık. Her iminnoy perlo'dan gojo fikirlenip gör. Kim bilen videoyu görüşü. Yani mümkün olsa qarnaş bolmalı değil. Yok, karnaş. Has bir öydəklərin bolmalı değil. Bollu men onu. Gönüp Uğradı batıyordu ama he, lenmez olan bir yerim. O saymasam. Kimler uğradı ya? Tuğhan, Orhan, Muradov, Zey Muhammed, Davut. Ser uğrat bana, ser. Aynen söz Zey Muhammed. O söyleyen doğru cevap verenin bir şey. Evet, gıda. Abi, bereket Yo, ne vatana yapsın? Riş mı? sor taylatın mı gayrat? Riş sor gelýär. Riş sor çağırýar. Davay şu an. Üç kışlık bol ya, gel sayla. O ütüşklük. Riş sor taylatın. Tapa diyor. Riş sor taylatın. Alp başlayla. Paylaşma. Zey Muhammed sayla. Şurada mı? Ya, beynine. Harbi Muhammed. Ya böyle evet sayla. Bunu näme öyle paylaşım şu an. Yok şu at bana hani uğradı batıyorlar. Ne şular? Ha, dokulardan şu an. Yok ana şu gün birinci Onu paylaşma da daha araştırın. söyle. 10. araşaylı mı? 10. Ya. Ya o çağırışmalar. Aileler hocam. 10. araşaylı. Yok kim 10. Hadi gel koy al kuracağım. Ya ne 2 3 4 5 Boya boğura falan. Bol ya. Daha şeyden. Yine 10. ağam. Yine 10. Yine. Ödün 10 idi. 10. Da 10. Bega Recepov koşyan. Bu. Tak. Koşullu. Komentar uçurmayan taş ediyor. 14 o ne? Sadam orada ne yap koşmalı ol yani? Komentar uçurmayan taş ediyor. Ha barım diyen koşulsun. Men esas sağdayken esas sağ. Brat, öyleyse ustamadan muradlıyım ayı. İnsan mümkünçülüğümüz vardır. Koşullu. İlk yanlıkın kuruluş ha. Salamış kim ol ne lazım? Tak. Bu oğlan meni ödme birinci gerek görýän ağam. Salamu aleykum. Salamu aleykum. O kim milyon gurleş? Varyan sesim. Niçin? Bu işin lideri. Bu işin değil mi? Niçin? Bu işin Turlu. bir papetka gitti. 3 papetka var. 3 papetka. 3 paketka var. Neme çıkıp da nereden var mı efire? Yeni şonu görecek mi? Yok efire diyen çıkıp. Ne için? Doğru dikkat ediyorlar herlen mi? Dinle doğru. Oğlum kudon ya. Oğlum kudon. Don mu ya? Kimin kudon noktu? Konuşalım. Böyle. Китайский телефон у него, ребята. Tiyade çalla У bak. него китайский, как с Ne моего. diyorsun ne? О, не фивитер, брат. Tiyade çalla. Android. Kostüm. Kimin? Selamu aleyküm ağam. Doğru nok vadide nok değil mi? Sesim var ya mı kovu? Böyle. Koştukta koşan adamım hiç şeyle karnılaşmam değil, hiç sadım değil. Prosto ne Süleyman Akmurat tipat bir şey. Kim komentar uçuyor? Ne? Süleyman selamu aleyküm ilk bilene. Kovum Süleyman. Kov değil mi? Şuat ne ile? Yani dağlar uçursun Süleyman. Böyle indi men gıyımlıman oturuyan. Süleyman. Al kıskalayıp ne görülecek gel. Böyle mi? Kıyımlı mı kırdı? Tante belle böyle ala işte.
Salam Süleyman. Salam dostan. Häzir men Perwan hakda bir sorak berýän. Bir mundyň içinde, bir mundyň içinde şu soraga jogap bermeli. Bir mund wagt berýär. Bir mundyň içinde belli bir jogap aýdýan, şu jogap kabul edýär. Jogap dogrymy näme dogry diп aýdymyz ok. Esasan sen jogap bermeli. Düşündiňmi soragy? Boldy. Onda Süleyman biziň soragymyz şeýlerek. Ýagny Perwan muhyifyň saçy näçinji ýylda düşüp başlady? Perwan hiç ýyl gurlanok, diňe sen jogap bermeli. Perwan muhyifyň saçy wagtym gidendir. Bir mut wagtyň var. Näçinji ýylda düşüp başlady? Variantlar aýdy bilýän sen arkaň. Kaçyndyr öýdýän? Saçly wagty ýadyňa bir düşýärmi Perwan? Mene doğruyum, aydın diňe saçly wagty tanýan. Meni diňe saçly wagtym var. Näçe wagt galy? Wagt azalýa, Süleyman. 2008 mükaddiýal meni. Şöyle karı görünüyor ya. Paçkasy bermek bolanok. Dogry netijaňmi şol? Dogry aýçyk jogabyňmy? Garaşyň, yo men eşitdim, ýa-da bu täýärden düşdi diýip böyle ýyly ýagdy. Köp adam yaranok da şondan soň. Şondan soň köp adam yaranok. He? On näçe kunt wagt galy Perwan. Görayna. Ýekece batsas. Bolanok, adalet dolar ýalak. Anyk jogapmy? O näçe bir geç gitdi o. Näçe? 12. Kabul edýär. 2 wagt boldy. Öçürýär, hiç aýdymyz ok, jogam biljek bolsaň, edip ady produkt YouTube kanalyna görersiň. Diňe çykay, sag Süleyman. Komentar açmak bolanok. Hiç mimika gerekkä, soň aýdarsyň. Hiç bilmesin. Hiç kim bilmesin. Indi şumat, blogga Men çıkarmaly aýtsa- bolýanmy? He? Çıkarmaly bolýanmy? Onu çıkaraýyn. Nähriman dostlar, häzir men artan barda bir sorak berýän, şu an kim jogap berip biljek özüni bu niýetden bar bolsa, artan janyp, özüňe doň. Näme men uradýarmyz. Sen uğradın mı durursa? Şaklaňy uradym. Uğradan o hiç kim. Yo, indi tek öldün Allah. Gel ben öldüm Bolýar. gel. Bolýar. Dur deyim ben oşan dur. Men sadam uğradı. Sana aynı. Ben sadam uğradı dur. Öldüm saylay. 7 şu vardı. Birdenkiden Sayın iki öldüm saat halal. yetişiyor. Men halal. Gıyık olasın mı oğlum? Tapağı diyor. Şu komentarya yapmalı bolýanmy? Ama komentar yapıp durma. Bolýar. Azıcık yapıp Allah durma, bu. gayret Ne edin. gerek Süleyman'ı sen qoğulun yiptip qoğul hep ýa-da ýa-da käbir adamlar. Allah alın mı? Al otur şu. Öldüm vurdum kanka şu. Aw ödüm taýlap dur şu. Ay bolýar şu taýda bir. Just me. Ne tuğulun baýdak qoğulun çıkpa aman tehedif diýe. Al. Awla deri. Basma öyle yani. Ya basma. İki tapala donandır. İki tapala tuğu deyip miyini sol. Aman tehedif atklanýar diýip ýazdy. Ya kalberik. Bir papit gitti. Oğlum Gitti. Akla nidetti. Kança şekerli. Ya işte onu alayan. Ne? Yine just me deyip bir yer çıktı alacak. Bol. Ola mindim goňsuz. Basma zaprost ya. Garnasıdır bir rahat. Hancast. Yo deyip bir da. Just me şu değil mi? Maňa saýla daýda goňsuz bir nätan şeýle saýla. Ne saýla, ne saýla? Bol öwragym. Anonim account at ýokmy? Akla nidetin ikinji gerek bar. Hani ne atqal? Tak. Ne boş, ne was ya? Ana bol. Bol goşul. Yani just me. An guruluş talamış. Здравствуйте. Здравствуйте. Onu yerden bilirsin. О, еле tanıdım usulla. Bol ya o hiç. Bolin hem on Как говорил. Как вас зовут? Медина. Медина. Очень приятно, Медина. Bolin, давай sen saylaysana. Bol. Yo. Oyna Sayladın ha. Uğrayma. Sana udur. Medina şon beren sorunu cevap veren näme sorun görelim. Salam Medine. Siz Instagram'dan girdiniz. Haydi yurtdan şäherden girdiniz şu an. Aşgabatdan. Äle näme görüp oturdunuzmy? Berek. Onda näme? Häzir sizde bir mut wagt bar. Arsan, yani arsa hiç şey gurlanok. Men diňe soragymyz siz jogap bermeli. Medine düşünüklimi? Ýa-da diýen esasady ýa-da aýtmak ýatdan çykypdyr ýöne kim bilen bolsa 3 utuk berilýändir. Tapawut 3 utuk berýär. Onda näme? Medine biziň soragymyz şeýle. Arsan Gulmamedov näçinji ýylda baş drama teatrda işledi? Yani işe girdi. Näçe? Şu ýazan bolmalylar. Medine näçe? 2007. Anyk jogapmy? Anyk jogapmy?
Anyk jogap. Köp sawatyn aýdy Medine, ona çykarmaňy taş edýär. Çykmaň taş edýär. Medine sawur. Indi mağur ya. Doğru. Gittik. Nähraban dostlar. Elbette şu wagt ýeňiň kim bolanyny we Açmalar. açmalar. Ýeňiň Yapıp dur. Gör da. Ýeňiň kim bolanyny Berlin Forum doğru jogabny biletiniz berýär. Ortetden bir ýerendir ya. Daşy şanyň adam kokdy. Ana moktowy. Ana Bolýa, 5 ýylda bir toý muktaw. Ýok, howjak. Dewjek ýa. 500 derson. Ayda näçilik ra. Yo, görmün, hepsi görecek bro. Yok, gepleşti görürdü, gepleşti. Gepleşti görürdü. Näçe şol koman aydın? Onka gelip çıkıp gelin. Bolýar, näme dostlar, artanyň, perwanyň tatlyşkör dostlarym. Şunun bilen gepleşimde jemleýär. En jemlemäk ýeňi ýylan etmelidir. Ýanky bilä. Yan kıyını bilecek bolsaňyz, hep o da Ada Production YouTube sahypasyna görürsüňiz bilersiňiz. Kim görülmede gatnaşmada, hem näme köp sawatyn aýdýar, zanatla bolsun. Primoy efir üçin näka häzir artanyň perwan bir kafe repsini hoşlaşýar. Perwan hoşlaşýar. Mehriban patlyşyklar. İva, gitti. Muňa deret. Bol. Düşünme kalan olurlar aýtyp bol. Mehriban dostlar. İlk ölen şuň men ýanymda bolanyň üçin men size minnetdar. Ulluqan sag bolun, spasiba. Bolluğuňyz üçin, podдержкаңyz üçin, Arsynyň bir näçe basmalaryna beretmeden men ýanymda bolanyňyz. Şunça patlyşyk tutýar ýygnanan bolsa diýmek, sizin şu bilen şu gepleşigimizde ornuňyz gaty uly bolmaly. Spasiba вам, ребят. Düşünme. Çıkma. Arsanım havalsın onu koydum dinleyin. Ребята, друзья, спасибо. Саур, Tamam, utmadan вам спасибо. Men şeýle primoy efir ýeremde köý adamla köp çaçan bolanok diýip size döney. Taňa gatyn. Ahyrda bolma ya. Men indis koýamok, men beganýan şu adam girene beganýan. Indi men siziň anamyz öýdäp, günne primoy efir ýerip barda çarşylar. Günne diýme ýalňyşarsın. Men prosta perwanýan fuçuk bolup bilemok. Siz dili çeper, siz dili splaşov. Yumşak manada kabul ediyorsunuz. Yo, zato bilýän elbetde şuň istoriýasyny. Akinar men gollan, dogany paddiýaş görüň. Ölen şu men açıp bilemok näme? Açmalar. Şonça ribata size dönüy, taňara kadyn spasiba. Üçünme kamerada. Men siziň anamyzy öýden täzelikleriniň çykşydyr. Täze aýdmam YouTube'da bar. Başladan gayrat edin görüň. Goşuluň. Senin aytdyna gepleşikde aýtdy. Awa, eger onu alak kedirlik muhtaryklam bolsa menem aýtsak, Ata Watan ýyllary gerhetläriň birinji güni aksam saat 10-da YouTube kanalymyza garaşýar. Ata Watan TV. Ana, nima görüm dostum? Ribata täze aýdymlar. Nima görüm? Mağurum. Aydın gerek tank ediyor. Bu perdaçadı geçik ya. Aydın'da tank ediyor. Ine nähraban dostlar, bilişmek ýaly bizim gepleşigimiz göni home konseptiň elette meýdan çatyna bizim batyrymyza geçýär. Elette itaatanyň himayetkarymyz Bostan konsepti. Ini sowgadymy diýen ýere däl, şu sowgady gepleşigimizde kim ýeňiş gadansa, şoda özüniň bir haýdan özüniň patlyşygyny sowgady uradyp bilýär. Içim hoşlar gülüm uğra daýmatam, şo bilmegä bardadım. Mekini kim ýeňiş gadansa, men ilham milli aýkşany bildi. Elbette kim ýeňiş boldy, sorulgy jogaplary we sowgat kimerdýär, onuň hep bolsa Ada Production'yň YouTube kanalyna gepleşigimizde görürsüň. Yo, utuq aýtmadan Aysa gepleşip aýdýar. Efir ýapyň. Durma sağ olasınlar. Sağ olasın. Hoýaňa boldy. Ay tant etdirdim. Sağ olun. Besinaňa. Berwary hujuk diýdi. Ayazany paşmyna. Nana, o ben. Şoň aýda bilmirdiň näme ýerler. Lisi. Yeketak Lisi showman. Lisani. Ini nähraban dostlar, göni efir ýapdyk. Ini göni efirde gatnaşywam jogaplar eşitmän galan dostlarymyz üçin. Bizim hatamız ikinci şertte, ilki bilen. Rejissor. Спасибо. Gatgydyk boluşun ýa-da köpräk edäňler. Yeterden tasawwur. Perwany kimde köpräk gatnaşyň. Zana. Kimdi? Ha, ýa oturlar men şey. SMS ýadylar. Boldy. Onda näme nähraban dostlar? Şular ýaly. Ne filmler çek. Şuraya ikiniz ya kalıp bol bana yok gördün ya ömküra bir kiydi. Ona ýadan öýse doňy ýa-da. Öýler otyr. Kamu wadiçki häzir tolguny spurtlar suw gerekmi kadiýa? Gerek brat. Hop ýalar. To bir ýa-da dostluk.
Haysa. Rебята, ben tutulacağıma gelemde aytdım teori. Bardı gelindi men häzir utanmarsam söz bilýän. Yo, branda bir tane toy. Bir tane toy milyon. Oğlum tutuştayın milyon. Miras gitkedem ha. Ya bilýän. Darmada ben onu isteyeyim için. Ben şeyli var ya, bırak. Bilen bakamı. Arqayn ol. Utanmasam ben şeyli var ya. Men baraya bu şey. Men bara. getirdin. Yok. Şu radardan işin ayrı. Ya qaydarım. Häzir kim näder düşman şu tadarkan kime berjek bolsam aýtdym ki ýeňiz bolmama sebäp bolar. Bir saýlar şol toy edenden lüboy jiňsi dogan bir toyuna. Sen bir saatda men boladiýan. Yo, dinle toy eter. Kim bilen moş çıkandır o. Ya öyle denir. Ne toy etdim taçyn o. Oğlumun bolsa da ýakyn. Moş padark edip bilýär o. Tapa diýär. Bir padark Yürü dinle geliyor. O yönü dinlet. Güzel böyle. Divan not yirde asını önüne diye. Aytçam. Metelo aygan. Karoçi. Aygan. Sözüm sözdür şu padarkan kime berjek? Berik. Pribel. Pribel verdi bana. Şu padarkan kime versem arsi bir saatlik padarka puluna men gurlaşan. Bolýar. Yolda şey etmeden ha. Ne bir saat pul neri padark alıyordum o şeyi neydi? Tapa. Toy edildi. O kim bilen haçın toy? Belki men onu Yo yo yakına toy. Karındaşın biri padark etmiyorlar. Et. Şulay nikah et. Et arkadaşım böyle nikah edelim. Yo, nabarot. Fevral, Mart, Govi. Son. April'de de. Orada. Önemli zaman dostlar, gepti zaman şonun güýçi diýe gepleşimden ýeňiçleri kimler kaýan iki tem tölemek ilkelen. Kerwanjan, Atlanjan, Amjan, Dolsan. Köp sağ olun gatnaşyňyz üçin. Gepleşimde eletde toýlarda bayramy durmuşdak öňüň alyp başlaýary şowkunly. Ýani bizim efirmizde bu gerek Insta Battle Show diýip mojak diýen imene bu sany ýa-da gadakly geçdi. Köp sağ olun. Onu näme? Dil Kerwana yani gatnaşan Süleyman öýdýär. Sorak berdi. Kerwan muhyifyň saçy haçan düşüp başladı diýip. 2008 diýdi mekde okuwçylar wagt. Men 7-nji klass. Yaramýan sebäpli diýdi. Dogry. Dogry. Şondan soň yaramadyň. 16'da. Yaramadyň. Ondan näme 2012 diýip jogap berdi. Süleyman jogap bolsa ne dogry. Doğru cevap. Bu 2016-njy ýyl saçyny düşüp başlamak sebäbim öýlendim şoň üçin düşüp başladı diye. 16'da öýlendim. 16 öýlenip soňam yaramanlar. 16 öýlenip soňam yaraman soň saç düşüp başladı. Yaramaz da bolman o. Näme? Gijelendim. Ama sallap duruýup gördüm. Oğlum, Öňgeňe gutlap ýübiley gutlaýar, öňgeňe göremek soň koýany etasan. Körpeçin 16 düştü. 16 düştü. Sonra yaramadım sonra. Yo, oğlum Hasan başladı. Startda duralım ki nasıl startda. Gelecek ha. Taysınlar. Taýsyndyk da Öyle. Oldular. Yo bak koydan kille de süýkemeler, batygan neler taş düşmeler. Ya o şoňa gawat geläýdi o. Yaramadım. O, ýaksam bize goý. Mene Toyum çıktı icralara etdim. Zaman başladı kepteden. kim sowdy? Aydyram. Dik, o at men bir tanalyan oğlan değil mi? Dik onu da. Ýaňmaşam. Bira ne bamady? Yana bırak. Diktir Begli Halmanmetov diýip diktir oğlan bady. Ondan hoş geldi. Diktir bady. Onu aýdym Selvi bady. Sawol toplaýjy bar. Ene şu 2 tane oğlanlar bady. Arsy ýokda. O arsy falan okdy diýen. Uýza diktir bilýän. Muhtoýdum arana gibi. Yer bolýar. Şeydem bilmediler 3 tuğum perwan berjek, goşurjak, goşşak, öne gitmedi. Arsana bir sowal berdik. Yani Medine'de gyýdyň ady, moşgenejäň ady men ýüzüni görmedim. Aşgabatlaryň girdi. Arslan Gulmanbedov ýurdumyzyň Umur Baýar teatrynyň biri baş drama teatrda. Näçinji ýyly işne, umman näçinji ýyly işe girdiň soragy 2007-nji ýyly jogap berdi. Jogap bolsa perwan garandy bu gedep. Dogry. Berekella diýär. Indi şu ýerde çynyň aýt. Medine'de kim tanýar? Dogry aýt. Yüzüňi allaýany men diýär. Yüzüňi allaýany. Akeman iş garýar. Olam terjime halyna ýazylan bolsa diýär. Terjime halyna. Men şu akeman iş garýar. Bolýar. Men onu bilen o. Men näçe işi. Çok men çat. Onu men faýdadym, şunu faýdadym. Nädip bilýär. Imen Köp saat olanda men özüm ne bilmedim. Kim uçtu? Uloy mi kun başta geldim.
Bir Bravo. birine Bravo. Yo birinde akınlar oturdu onlar dün giyecek gün ikide koydu da hemmet uyuşur Yönü tamam ken. bir oradan aydanlar şu deyip de Ay bundan endi da garas berdim ana. şu şey berdik şol hasap bilen ona Evet, ne gen gördüm onu. Ne edip iyiminde 2007'de şu işlerini bilýär. yönü o O Baş ya drama mı teatr kärdi? dedi. Şol Men Yo, öyle baş drama teatr dedi. kim geçti Şoma teatr gal- işledim Yo, şonu yan Aşgabat giyeceğiz deyip her 6-njy konsept koydu. Ha. O şoma var yani. Çykyda ola. Öyle kim tekinci giydi o ne Tekinci o öyle kim Ne bir ýaşynda bilýär sen. Ota. Yo kim tekinci doğru Ana. Bir ýaşynda da der. Ne edip bilýär? Boş bir aydandır ya. Arsin hodu var öyle ne bu hodun bakalım. yerim Şoň üçin bu ýerden. on boynanmadı ona yakıban dostlar 37 ýaş hiç kim bilen, o şoň üçin. Bana- Bana mesajlar ne şu? Kahve patsan gibi plan. Bu menüün kosu. Kev restorana falan okut var o da pasportlar da o zaman gidip var o boy kişiler öyle saç tane daha kıyalak böyle falan okur diye. Yer bolyanın ne kadar dostlar şunun bilen gitleşimiz cemiyet yenici oldu. Yenici kim ki? Yani arsı Ya sen. şunu maydan Şu alın ara bırak. köp ir dengede mol bile onu miyattan çıkarmalıyız. Hasamız. Yani ne kaçısına koy. Ars iyide var ya de. Doğru aytmalı. Ya öňe var ýa-da iki ileweli bulunmajar boldy. Yani hasamız 12 9 hasap bilen gepleşimizin yeňilisi. Arsı. İkisem toydo tank etmeyen oňuny. Bizim gepleşimiz yeňilsem şol. Gepleşimiz yeňilisi toydo hiç ýeri tank etmeyen oňuny. Aýyny. Bolýar. Ol toydo eksponýan, gurlaýan, aýdýan sözlerini türkmençe, gereklerini, ingliççe, orçça tillerin ulanýar. Ay oğlum bu. Дорогие друзья, давайте бурлап. Добрый вечер, дамы и господа. Ikiňizde ulanýar. Oo. Yeni bir aýratynlyk beräýmidi? Yeni bir aýratynlyk näme? Büyük Bolýar. Dur. Onun boyu bir seýseni ýeten ok. Девочкали. Ay ýöne mun kometana var o. Mun kom bir seýseni ýeten ok. Sen neme detala ulrak girer. Her şey urak girende hat ýakyn. Detalrak. Mun kometana ok. Bolýar. Onun men ýaňyşmaýan bolsam, soňky sowun şowlarynyň biri olur. Sultan Mustafa. Bulanmara. Bilet oldu Sultan'ı. Şeyle mi? Ya, Süýnür bilemi var. Bilýär. Süýnür bilemi. Darak ulanýarmy? Ha? Darak az ulanýar, kän ulanýar. Man darak ulanýar. Ulanýar soýun. Az bu kän. Ana şon diýdim. Man darak ulanýar. Sen bravo zamma. İkisem gullugam etdi. Bolýar, süýnür çekler. Gepleşimizde ýeňe çykanan Nihman Instagram'na son koyun postunda öz renkine de utulan Nihman olsa ýaşyl. Düşündün mü? Mene öğretimde burun sen Son koyun postları utulan Nihman yüzünün rengi ýaşyl, utulan Nihman öz renkine de. Durun. Neden arsiye kayır koya? Yüzün rengi ýaşyl. Yani utulan Nihman Shrek'ti, utulan Nihman Menzir. Arsidi! Utan Nihman Arsidi! Şirek boldy. Shrek oldu ya. Ben Shrek oldum ha. Son postun görürdün ya Shrek Ben Shrek oldum ha. Geldi de ya. İstoryam değil onu. Gitmiş hatı Relo oldu. oydum karat. Yüzünde maska vardı. Shrek yaşıl maska vardı. Ha, tawultan aydan da mı? Yo onun yok. Ondan yan şuat. Güne Ondan salonda yan, ne ondan yaşı yan. var? Görürtü Salonda kasmet olup yan. da. Sen nerede mi giyirip o berker? Yok. Bunun yok abiyette kasmet ol. Gülme. Maska ettim benim şey Shrek'e men gidiyor da video koydum. Yap yaşlı olur. Ulan Yüzün sana maske ya. taptı. Görüyor musun? Шрек bol koy. Ne oynuyor lan? Это серьезно пацан. Ben серьезно maç. Nastoy. Yankı 2007'de. Bir ton iğne al, ha? Yo alacak ya. Adam yok. Verecek. Verecek şu tutuyu. Onu Verecek. İnne seyret o. İki kutup verecek. İlk sonunda tutacaksın. Her ki Evet. bir kutuğuna biri yine ver yani. Yani ben biraz sonra podcast'a ettim. Ben buradan değil. ya o tukverlerine Bolya, daşında iki tuğum verecek mi? Ne? Daşında ne süt koyacak mıydın? Bir tuğa. 12 9. İyi. Dur. Yekezem minut. Bir tuğa.
İzne yak. O verdin, 10 euro. 2007 dinlemene. Ha yo yo. O değil mi? Alay, o değil mi deydi ga? Yo. Toylu oluyor. Olya. Bırak denge. Yo denge. Ya, normal. Yo. Ya da Hata bu da o da bir otuq ýerde berer. Sen ýanka berin avansını hatamyz 10 mir 10 bol ýa-da. 10 mir 10 hata bilen gutlaýas. Türkmenistan Energizer Arsi. Молодец, брат. Ya sonra uttum da ulun fiile mazap. Tutulur ulun fiile dıp tuvalan. Köp Küçük film. sana sağ olsun. Hem de bunu beni ha. Hem de yaş var yani. Tuvalan sakkarı qardı diýsen. Bolany qarry ýaşly. Aýt kime berýär? Şu gülüm kim gülüm ne var ya? Bol ýa gülümi. Gulya. Çupa çups gülüm. Çupa çups belli, dokuyunu belli. Var patat berýän atmy oýdy ýa gülümi. Sen berýän. Gülüm tanıyan. Aha. Mokmen. Ne gülüm. Onu gülüm deyip. Dilşat sana diyen nime yanlış düşünme. Gülüm deyip patbiş adol. Menem ölerim goraly mı? Diňin beýtme ama birine mi ýagdaýym? Öyle var mı? Soğut sizinki arsana goşurýar, hiç gelmýär, onuň gülüm bilen tanışar da goşurar size arkaýyn bolup. Beýt goý berer. Onda hem ýakyn dostlar şunuň bilen gepleşimiz jemlemäge kaýgam eletdi biziň gelen mehmannamyza ýene bir ýola sawatyn aýdýar, ilkerin home konsepti sawatyn aýdýar, bolsan konsept sawatyn aýdýar. Pikirleňler gep bolşýaly. Arsan, Arsi, gepleşim format hakda gatnaşdyň, diýinçallygyň men näme etdiň hemme zatlar aýdyp durjakka, öz duýguny aýt. Duygu super. Men utursam şunun aty gidi. Ne diýsen, gelin men başda alad etdim, gireler mi kare, güzel mekan. Nime derler, goýan, Instagram ýanym. Ýönemen näp ýygladım şu pat beşiklerimi bilenmi? Köpeldim bolýady. Ýa-ni? O ýanky diýdiň, bot diýdiň o. Yok, böyle konkurslara atmıştım bilenmi? Konkurslara atmıştım. Realni, ben konkurslara atmıştım. Yok, beni deret konkurslýara. Konkursa gatna goşulýar, onuň çykça gitçe gidýär, onuň garja galýar. Ýa-ni aýdymyş diýip galýar. Şoň üçin daş, oglalar super diňe öňe. Yeni çağırsak gelirsin. Mesele yok. Tärbä bilen gatnaşyp. Yeni. Yıkılan görüşten doymaz değil mi? Yine bu hili. Ya gowy, şahsy Ben brat. utandy bu umid etmedim. Hiç pervane. Yo, bilen. Hem kan katnaşamadı. Tuğulma bir aktiv da aynı bir showman, bir alpacolo from Brazil, dile bay olan son. Yeketak showman ýatdyň. Yeketak showman. Bağışlardım. Süper nasa saklan ama ýeňiçe bolan soňa gitdik bolan yeketak show ni fasarym bunga. Yetip bol. Hiç nirde gördüm saçly showman. Yeketak da, şoňsy yeketak da. Türkmenistan'a başka showman ýa? Showman. Kim ma mysal üçin? Kim ma? Yeketak. Kim ma başga? Şoňsy yeketak showman diýilýär. Yeketak. Luis showman. Oğlum Türkmençe gurlaýan. Köp sağ ol. Size sağ ol. Perwansan hormat bilen. Spasiba. Öz pikirini aýtsaň. Ada Production goşmelaý brat spasiba çağıranyňyza. Mehman alanyňyza şu wagt bir akylly frazalar burada aýdasym gelýär. Yani içimden näli hakyk bolşýar gelşýär aýdaýyn. Gepleşige söz ýok brat. Yüreğin gısıranok esası yüreğin gısıranok esası hakiki şov görpedýäňiz. Hem gatnaşýan adamlar, görýän adamlaryň yüreği gısıranok, näme siziň maksadyňyz şoldur men düşünýär. Go kontentler döredin Ada Production. Bilen patbisin YouTube'da. Ýeşo kontentlaryňdan iz dowam bolsun. Näme diýin brat? Köp sağ ol. Ýene bir gerek artdan tärin köp sağ olsun aýdýar, janyň sağ bolsun alyp baran işiňizde. Diýsen gowy işler edýäňiz tugulem, gowy şowlar alyp baran umman toy ýurdumyzda toýlanýan toýlar bayramlaryny bedegi, eletde şol üçin janyň sağ bolsun, göz oklaryňyz abad bolsun, iň gowy arzuwlar rızkınızdan köp bolsun, toýlaryňyz köp bolsun, janyň sağ bolsun. Ana mehman dostlar, dogonlar şunun bilen iň süýji arzuwlar bilen Instagramda gepleşimiziň bu sanyny jemleýär, ýatlaýar, ödüşiň ustatlary meşhur Arsi hem de Perlan Muhi bizde bäsleşdiler. Her ýerde köp sawatyn aýdýar. Bize tomoş eden üçin sawatyn aýdýar. Ýene bir ikinji gerek primo efirde bolubam gepleşigim görýän bolsaň has minnetdar. Jaňa sawatyn Ada Production Home Concept men goňç meselen hoşlaşýar. Köp wagt del. Hoş sawat.